Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň buňky sanyny Eýranyň Türwetçam diýen ýerindäki türkmenlere gönükdirýär. Söhbetdeşlerimiz Eýrandaky türkmen diasporanyň görnükli wekillerinden Gümmet Gowsa ýaşaýan hormatly din jalysdaky Mollum Nuru Salar bilen Türwetçamda ýaşaýan ýaşuly Ali Muhammed Yusuf aga daglar. Söhbetdeşleriň arasynda Türwetçamda aýdylan aýdymlardan bölekleri Dünya Türkmenlerinin dikkatini yetirýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Eýranyň Horasan şehrindäki Türwetçamda ýaşaýan türkmenler barasynda. Nuraga Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Bolýar, sag bolun. Nähili saglyqmy? Ali Muhammed aga, Dünya Türkmenleri gepleşigimize hoş geldiňiz. Sag bolun. Nurakka, ine siz özüňiz Türwetçamly Salar türkmenlerinden ýöne Hawa, Gümmet Gowsa ýaşaýar. Hawa, inni Türwetçamdan gelip Gümmet Gowsa ýaşamagyňyza näme sebäp boldy? İlkiden aşy ýyldyran Nowruz bayramy kutlaýan bolýar dinleýijilere. İlki ata-babamyz aňyrdan Hararystan geçenler, bular bir ýerde türkmen badygyny köpüp bilmeýän ekenler. Ha, Eýran tarapda badygyny, ha? Hawa, Eýran türkmen şäherinde badygyny bilmeýän eken. Aňyrda Hararystan ýaşasan, diňe şol ay türkmenistana türkmen ampary şeýdip görän. Oşaň eşýalar bir ýerde türkmen alyp, ay şogabatlar oşaň bir owa dünýä ilmedi, ýene birini ýumrak takmin 65-70 ýyl ýumrak bular göçüp gaýdan bäri. Türwetçamda da entek näsil ýaşaýarlar. Ýöne şogabatlar göçüp gelýärler bäri. Awa, Türwetçam türkmenlerden hemme salar, bir ýerde ýöne bir 10-20 ýyl Gümmet Gowsa. Ýöne esasy köpçülik Türwetçamda, ha? Hawa, köpü Türwetçamda ýaşaýar. Ay 7 ýyl öýde batyr. Ali Muhammed aga, şu Türwetçamdaky türkmenler nähili güzeran görýär, nähili ýaşaýarlar. Şolar barada Dünya Türkmenlerine maglumat berseňiz agam. Söz sizde. Türkmen Türkmenleri aýtberdim, kulak salyp öwletjän. Şeýle bolupdyr, her kim her ýerde ýaşapdyr. Ýeke Türkmen'de her kim işi bir ýerde bolsa şeýle ýaşapdyrlar. Mutlaqa işlep ýerlerim bar, wa atek o işlep ýerler. Güzeranlar o da şükür. Ha, güzeran näde baýlaýarlar? Näme bilen meşgullanýarlar? Güzeranlar var. Ekrançylykları var käsiniň. Karasyn şoför bolup işleýärler. Treyli var, treyli. Yük maşyn, ha? Yük maşyna var. Şoň bilen işleýärler. Kombayn bilen işleýärler. Ora gormak üçin daz üçin. Güzeranlar Hudaý şükür gowup bir ýerde gaty urunçylyk, gaty gowy ýaşap ýerler. Nuraga, ay olar köpüse gara işte. Döwlet işinde de arasynda ba ýöne köpüse gara iş orok ýörýäne kawyny ekrançylyk şu ýere memeret. Şol ýere rastar bilen gün ýerlerde görýärler. Onu durmuş şagdaýlar gowy şeýlemi? Yo, tuğremy gowy şuwak gowy durmuş ýagdaýlar gowy hemme göz günden razy. Gepleyer Azatlyk Radiosu,
Mehriman doganlar Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Iranyň Horasan şehrindäki Türkmençamda ýaşaýan türkmenler barasynda. Nuraga, bu Türkmençamdaky türkmenniň türkmençilik ýagdaýy, dil ýagdaýy, däpde soruny saklamagy bu ýagdaýlar nähili? Ay tuğlama hemmesi boğuyu däpde sorulyny saklap toýlarda da atarda hususan Türkmen eşik don dağıtır giy boğuyu eşikleri dağıtır saklaptırlar dilleri boğuyu tuğlama dillerini saklaptırlar Türkmen arasında gurulýarlar hemmesi. Indi siz Türkmen Fehra tarapda da şu Gümmet Gogusy ýaşap ýörsiňiz. Gümmet Gogusdaky türkmençilik bilen Türkmençamdaky türkmençiligi deňeşdirip görsek, nähili tapawutlar, nähili üýtgeçiklikler bar? Ay gölle otursan üýtgeçik sen adam diýýär, hemmesi düýü türkmen bolsaň Türkmençamdaky türkmenler öz dillerini gatyp saklaptyrlar tuğlama. Bu därdäkiler azrak goşýarlar da. Beýle dilleri İran dili goşýarlar. Eşiklerinde ordan därdäkiler azrak ýerden eşiklerini ýaly gadymy eşiklerine toýda zatda geýler. Baglar arasında, öýe arasında sol terfa uýun köýlek şargatya ýalyp sonýarlar geýler. Türkmençamda şol owalky türkmen eşikler iň naşar ratlar geýler diýäňiz, selim. Toýda da söýsün geýler. Taraharlaryň maslar. Türkmençilik bildirjek bolup, öz dilimizi saklamaly däherli bolsa-da. Öz dilimizi saklamaly. Oşo dili saklamak üçin, türkmençiligi saklamak üçin nämeler edilýär şol Türkmençamda, Al Muhammed ağa? Türkmençiligi saklamak üçin ben aýtjaklarym Türkmen her kim öz maşgalasynda türkmençiligi, türkmen dilini gurulun edebilse şol sakladygy bolýar. Öz maşgalasynyň içinde türkmen dilini gurulun edilmese, başga bir dilde gurulun etse, türkmen dilini asasada yitirmek ihtimaly gatykän. Al Muhammed ağa, toýtomlar, bayramlar nähili geçýär? Bayramlar edil, kadim türkmençiligi yok. Näme üçin yok? Ay, ol kadim diýe bilen kellen tikýär, kellen getirýärler, gejebe bolýar, zat bolýar. Yani maşin bilen, zat bilen hükümette näme türkmenler ýaşaýamagy bizlere şeýlik ýaşaýar. Türkmenistandan tapawut edýän zatlar barmy? Hiç tapawut ýok. Olaram uýruglaryň zatlaryny görýär. Aşon ýalakdan kellen alyp gelýärler, şon ýalak. Dowlatdan aýratyn, aýrar ýalak zat ýok türkmenleriň içinde. Al Muhammed ağa, aýratyn ine Nowruz bayramy bellenli, şu wagt edem Nowruz bayramynyň dynjalyş günlerini gezip ýördiňiz. Nowruz bayramynyň dynjalyş günlerini nädip geçirýärler? Bu wagtda işleýän işläp beren, öz işini etýär. Ozuk bolup bitjek botalarym İrany gezmene gitýärler. Nerelerini gezýärler? Şumal diýär türkmenler arazyn senem gelip gelýärler derýa, Kaspy deňizde zatda. Bu hyly farkly gezmene gitýärler. Şiraz diýär, Isfahan diýär ulu şäherler. Wa İran aşalar baryp gezýärler. Türkmenistan tarapyna gelmäge diýen ýokmy? Ondan bary wa Türkmenistandan baryna Türkmenistan hiç kozagym gidilmeli. Türkmenistan bilen arkaň gatnaşyp dururlarmy Türkmençamdaky türkmenler? Näme gatnaşyp dururlar? Türkmençamdaky türkmenler bilen Gümmet Gogusdaky, soň Türkmenistandaky, Owganstandaky beýle ýerlerdäki türkmenlerin gatnaşyklary geliş gidişi nähili Nurakka? Ay aragatnaşyk gatygowy hemme türkmen bolsaň bir gilde diýip garyndaş bolýar. Toruşturlar ýa toruşmasa birentekler öz garyndaşlaryny saklapdyrlar. Ata-babalar biri-biri bilen garyndaş bolansaň şol garyndaşlygy saklap gatnaşyp aradan ýagdan ýakyndan edip şolama gatnaşyp gowy. Türkmenistan dowlary bilen Owganstanda dowlary bilen diýerler. Şonýalykda. Ben aýtjaklarym dünýä türkmenlerine agyrçylyk gibi alyp çykýardy insanlar. Agyrymyz biri bolsa, şondan bir akmyş argymyz ýok. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.